Lisliga. Aqui, ó, lá.
Alkışlar boyunca yine Lezgi. Gitti. Akberi toy salon sizin için. Ağa senin için. Ahey, ahey. Yine. Yine. Gitti. Yine küsteptim ben. Gördüm ki perigeler gelir sallana sallana. Gördüm ki perigeler gelir nazlana nazlana. Aşığını kimlere alıp gelir sallana sallana. Aşığını kimlere alıp gelir nazlana nazlana. Ala yüz boy boy boy, kara yüz boy boy. Ala yüz boy boy boy, kara yüz boy boy. Hatını yitiren hatını. Hatını yitiren. Ne şimdi? Oynat gözlerine, şımarık kaşlarına. Oynat gözlerine, şımarık kaşlarına. Şailevlerine, şailevlerine. Sıdışları boş geçir, yakışları boş geçir. Ala göz boy boy, ala göz boy boy. Ala göz boy boy, ala göz boy boy. Ala göz gel beni, ala göz gel beni. Ala göz gel beni, ala göz gel beni. Ala göz gel beni, ala göz gel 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 gel. Болды, спасибо. Rahmat. Saraqlı mehmanlar üçün şunca qovaydım aytdığını saraqsılar el çarpmalı, doğrudan. El kaydım, sen el çarpmalı. Qolların mehmanlar Türkmenistan'ın xalq artisti, Zeynanı bağışıyımız, Dilber Rahmanova, ulu minne tarix bildiriyaz. Ondan şu acayip bağıtlı gecede durmuş toyunu, bağı toyunu insanlar, xas taqiqi, bereketli, qurbanı geldi, İflon devlet orsallığı çoğununa, bugün acayip bağıt durmuş toylanıyor. Tarihin qatlarına altın xarıtlar bilen yazılan toyun baş qahramanları, Baltiyar yigidimizin, şirin qıydımızın nikah toy, bağ toy, elbette şahatlık şoğunasına devam ediyor. Mehmanlar ähli adamlardan bir yola kişilercik ötünç toriyaz, elbette Türkmenli şeylerak bir atalar sözü var. Ölüsünü sıylan bay olur, dirisini sıylan beg olur deyiliyor. Yönü, bu deyip desturi, elbette toyun başına yerine yetirmelik yönü, bir yağıttan çıkan hormat oynayan
Qurban geldi soň döwlet oňagyny ägirt olan insanlar no parmamasynyň bawy kul bawasynyň Begmurad agasynyň altyn doganyny hormatyna elbetde şol merhumlaň yatan ýeriniň ýagty bolmagyny iman baýlygyny bermegini arzu edýäs. Mehmanlar şu wagt bir ýerimizden turup bir mutlyk damaşyglanyr merhumlaň yatan ýer ýagty iman baýlygyny bersin. Minnetar mehmanlar hormatymyza oturaýar. Şatlyk şowhanasyna belenýän toýumyz dowam edýän şaýda şiriniň mehriban klassdaşlary, joralary häzir toýda biramda gelerler. Izýandan toý programmamyza görä şatlykly şowhunly obadan söýgü saz ýagnanar we bagtyar ýaşamyzy döwlete dowra garşalar. Şiriniň klassdaşlary, joralary bar bolsa merkez sahna garşalýas we joralaň klassdaşyň kalbynyň çykan obadan ardawlar asyna ýaşamyzyň durmuş toýuny bag toýuny dowam eder. Bir obada bir şäherde dogullyk. Klassdaş oglanlar, klassdaş gyzlar. Dogun däldik soňra dogun näme boldyk? Klassdaş oglanlar, klassdaş gyzlar. Bu şahatlykly bagtly günne iň ýakyn klassdaşlary, joralary gelen ýyl toýda bura. Wala klassdaşlara saý sebäple toýdan gidenler. Onda bagty aşyryn. Indi sizi merkezi sahna garşalar ýörete lewabyň görküne görkoşýan dünýä standardyna laýyk gelen bu ajaýyp toý binamyz Altyn Täç restorany. Elbetde häzir toý tagamlarynyň biri elbetde türkmen desserhanynyň maýwaşysy. Söýjülük torty az wagtdan toýda biramda restoranyň eşgärleri tarapyndan merkez sahna garşalar. Bagty aşyryn ne toýda biramda geleýli. Siziň bagtyňyza niýetlenen şahatlykly şowgunly günne desserhanyň maýwaşysy söýjülük tortuny toýda biramda restoranyň eşgärleri getirýärler. Ýagşy günler ýagşylygy ýetirsin. Söýjülükden abat halbadan bolun. Dostuňyz zor bolsun ýeriň ýüzüne türkmeniň toğuday obadan bolun. Käte ýalňyzlykda otursam özüm. Käte gahyrlanyp şytylsa ýüzüm. Käte okyym gelip ýumulsa gözüm. Teşni kalbam jemalyňa suwsa ýar. Gara gözlim, göwnüm seni küýseýär. Kerim ağamyz, şeker gennejemiz, Akmurad ağamyz, kümüş doganymyz öz mehriban perdentleriniň ýanyna gelýärler we söýjülük tortuny kesýär. Bagtyar başlysyna söýjülük tortuny kesmäne ruhsat edýär. Meydana yazalıplar bahar halasy, gel bile keştetsek yakın anasy. Maňa at koydular aşkyň dälesy. Men nädeýin ýürek şeýle söýse ýar. Gara gözlim, göwnüm seni küýseýär. Görüşlerde gojar bilen baglansam, işmelende alkyş bilen ýatlansam, toý tamaşada köwes bilen şahatlansam, käte hasrat ýürek bagrym gysýar. Gara gözlim, göwnüm seni küýseýär. Toý şampanlaryny ýigitler ýörete ýaşamyň hormatyna döwleti de biramda atýar. Şampanlar atarsana ýyzdana, ene ata gowansyn oguly gyzyna. Gyzlary meňdesin haty şahana. Ýaşlarymyz meňdesin zöhre tahyra. Altyn Täç restoranyň ýolu başlaryna, administrasiýasyna, eşgärlere, toý eýleriniň adynyň uly sag bolsun aýdýar.
ajaýyp obadyn saatlaryny ýerine ýetiren meşhur orkestra. Hormatlanýan saatandar ýetlerimiz Suhrab Berdifa, kabul. Dostumda ve beğenç dostumda olsak olsun aydiyaz. Häzir ne Bagtyar. Destine toy şampaýalaryny alaýaly. Berek toy şampaýalaryny şirýas we şiriniň joralary, gül çemenlerini getirip bermek ulu hormatlaryny haýyş edýär. Bagyt döwremizde durmuşa çykmadyk gyzlar, öýlenmedik gerçek ýigitlere maz wagtdan garşalarsa inniki bagyt durmuş toy, bagyt çemen kimin paýyna düşerkä. Onu maz wagtdan görers. Hanana Bagtyar şirin toy şampaýalaryny şaýly. Restoranyň eşgärlerde sana ýaşamyda toy şampan bulgurlaryny berýän başysyna. Men sana ýüzlenýän öýlenýän ýigit. Men sana ýüzlenýän bägüllük gelin. Arzumy kiňiz şu günden başlap bir-biriňize wefaly bolam. Boşa gymry ýaly bileje bolam. Bagtyňyzda şýaryp ýaýrasany ýyly. Goý tebigat gozok gülgerip. Gotdosun aşygy magşugy bilen. Gül çemenleri getiräýin babajan, kömek et. Bagtyar. Stop beýanşan, orta bolsun aýdýas. Bagtyar bilýän gyssanýan Balistansana. Inni şirin. Bagtyar, süýşäň berkel, ştak gel. Gül gapçagyň saatlar kejebe tarap süýşme berkel şirin. Häzir obadan kakowlar ajaýyp saatlar ýagnanar. Bagtyar şirin 3 deňeş tanýas, bagyt şemen alasmana pyrladýar. Şirin lustra, kameralara, ışıklandırıcılara päskel bermez ýani. Pesrakdan oklamaga haýyş edýär. Hanana durmuşa çykmadyk gyzlar, öýlenmedik gerçek ýigitler. Üşäýeli hemme jamy soýdy bura. Iniş çağajyklary aýra elgenler haýyş edýär. Bahaduramyzyň adynyň ýaşamyny ak körekden ak bagtardy edýäs. Toy etjek ýaşlar, tüweleme, dine çağalar mı? Ýaşlar. Klasdaşlar di. Hanana 3 deňeş tanýar. Şirin Bagtyar 1 2 3 3 2 1 0. Ondan soňra sal ýok. Şirin indi 100 diýäýmet. Müň di. 1 2 orkestr saz çalanyk. Begen şan kömek edäň. 13 23 33 303 300 Bravo! İşaraz bravo. 3 diýmelem däl tegeltip berjek. Menetar Bagtyarjan bagty bol, goşagarra şirin bilen bagyt durmuşda söýlüp ýaşa. Sanygly 9 aýdan perden toýun şahyady bolaly. Indi soýugy tansyna ýerine ýetirmäge elbetde saňa ruhsat edýäs. Türkmenistan halk artisti Dilber Rahmanova. Oh, vaziradan. Owadan vals aýdymlar siň için. Muhabbet bağını Levapta. Gaygısı çağın irden Levapta. Sevgi azar mı? Bilenler var mı? Kimlere dar bu dünya? Hemmedin bu dünya aşığa dar mı? Bilenler var mı? Bilenler
Levatta Kaygısı çağnıydı, sevgi adar mı? Bilenler var mı? Sevgi adar mı? Bilenler var mı? muhabbet bağı Saraqsta. Bravo! Sağ olun mehmanlar. Dilber Rahman oğlu sağ olsun adiyas. Sunuqoduğunuza sunuqot qoşursun. Türkmenna bu däpde sur var. Häzir Leban Folaýatyna şo däpde sur ýerine ýetireriz. Toýa diýen mehriban ýaşamyda milli libaslary, toý libasyny iki tarap gudalaşýan gudalar geydirer. Meşhur aýdym şeýmiz Dilber Rahmanowa ölen aýdym saatlar bilen dabarany dowam eder. Öyle aydın sağlar sunuşun. Doğan serpayları var olsa. İyidir yaşları. Toy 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 toy. Yağlık olsa getireyim yağlık. Hey, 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 hey. Ay hayulay, hayulay, ulanç kız yar yar. Ay hayulay, hayulay, ulanç kız yar yar. Anası da durgen ay, sevimli kız yar yar. Anası da durgen ay, sevimli kız yar yar. Oh, good morning. Good morning. Şükran berdi. Aha. Toy başlandı şu anda kamera. Yığlama kız yığlama, koy sen iki yar yar. Yığlama kız yığlama, koy sen iki yar yar. Astanası dünladan, koy sen iki yar yar. Astanası dünladan, koy sen iki yar yar. Doğan serpayları giydirim. Kumuş da var. Toy serpaylarını gel. Dağda tayçak şnaydı, ah buldum deyip yar yar. Dağda tayçak şnaydı, ah buldum deyip yar yar. Öydakiler yığlaydı, ah buldum deyip yar yar. Öydakiler yığlaydı, ah buldum deyip yar yar. Ha! Yığlama kız, yığlama yar. Koy seninki, yar yar ay koy seninki. Astanası tiladan ay, koy seninki. Bahtiyar'a geydir ha. Yar yar ay, koy seninki. Baş soğuk. Astanası tiladan ay, koy seninki. Yar yar ay, koy seninki. Buli, tahtli buli, bakti buli, tahtli buli, bakti buli, yaşlar bakti buli, bakti buli, yaşlar bakti buli. Allah'tan Bahtiyar şirin gıydımız ömür vakı Qoşa qarramaq tüyüsürükten Ardu ediyat. Minnettar orkestr.
Ene mehmanlar däpde soragora toýmada bismillah sözlerini veren el syýragly hormatly aşyldyrda agamy häzir ýaşamyň durmuş ýollaryna aq pata bererler. Soňra jemleji saadar aslynda obadan ýaşlarymyzy bag töýüne ýollar rowan eder. Toýmada şperin açyldyrdagy geleýärine toýda bura. Mehmanlar şu bag töwren aşperäl haýyş eder. Häzir açyldyrdagy ýaşamyň bag töýüne jemläp durmuş ýollaryna aq pata berer. Kümüş açıldırdagan çağıran kümüş doğan. Açıldırdağı ne bir Kurban geldi falan oğuzağını uludun toya cemlenni. Enne Bağtiyarın şırın gıydımızın durmuş yoluna ağ pata verse kasabı yerine düştü vara. İlahi amin. Ağzı birlik, can sağlık olsun, vakti koşluk olsun, bu yaşların bahtlı olsun. Bir şu vakti çille toyda oturmak hemmimizi müyesser etsin. Amin. Rahmet, mihmallar geleniniz için toylar yapın. Hop. Amin. Sağ olun. Şunun bilen yaşamıdan bağıt durmuş toyunu geçir kutarıyaz. Arkadağınız yerdarımızın sayesinde. Toylarda doğuşuş yanacak. Hoş sağ olun. Nasiba, sağ olun.
Ben yetişmedim de kamera. Ay çok da. Yavaş Çok koyalım mı? Son yasak ne ya? Yetişmedik de bizler, yetişmedik şöyle. gelin bas. Oya gel, sus buraya gel. Bastır şu vaktan bastır. Ötünler ben. Meryem gel oğlum gel Dinara. Abla gel Joker bir şey öğrenken ben. Şunayda muhatara. Açkan da okulu. Benim mamacam surat alma, dine surat alma. Emme ben oğlum sen kıba koyun bari. Net koynuyorlar. Koynu var. Demet bilir o satıp. Söyle ne şarkı. Hemen son kime? Amin. Toyla, toyla. Camiye şerefsin. Vakti olsunlar, her işe gülü oynayıp yaşasınlar. Sizlerin canlarının sağ olsun bekçelerim. Yar bilan kelinchak kelmish kuyov uyiga. Yar bilan kelinchak kelmish kuyov uyiga. Kuyov tomdan qand sochar, yiqilgudek bo'yiga. Kuyov tomdan qand sochar, yiqilgudek bo'yiga. Go'shangaga kirar yor, oq libosin avaylab. Go'shangaga kirar yor, oq libosin avaylab. So'ngra yolg'ondan yum yig'lagaymish ataylab. Hay o'lan jon o'lan, kuyov kelsin taxt bilan. Hay o'lan jon o'lan, kelin kelsin baxt bilan. Kelinning atrofida yangalarning yo'q tinchi. Kelinning atrofida yangalarning yo'q tinchi. Derlar kuyov oyog'ini bosib qo'yma birinchi. Kelin poshsha kuyovni asal bilan choylaydi. Kelin poshsha kuyovni asal bilan choylaydi. Quldan kuyov jo'ralar derazadan poylaydi. Hay o'lan jon o'lan, kuyov kelsin taxt bilan. Hay o'lan jon o'lan, kelin kelsin baxt bilan. Kelinchakdan qalampir munchoq isi taralgay. Kelinchakdan qalampir munchoq isi taralgay. Bir-biriga termulib o'rtada baxt yaralgay. Shum yangalar pichirlashib quloqqa chalingaydir. Onalar yaratganga baxt so'rab yalingaydir. Onalar yaratganga baxt so'rab yalingaydir. Herkese Allah canını yetirsin. Cemiyem bu işi olsa içinden doyularlar. Otunlar ibadan niyetler etsin. Yalvarıyan sağ olsun. Her işi Allah'ın yaşasınlar. Yalvarıyan sağ olsun bekçiler. Uch kecha kunduzdan so'ng ko'rindi kuyov bola. Uylanish zo'r ekandir, bo'ydoq yurgandan ko'ra. Ammo kuyov sho'rlikda endi turma.